Wagt bary ýadymda bady, türkmen doganlama ýadygäri edip aýdaýyn diýip meselesini kän adamlara kän zenanalaň zehini harap inşa Allah şu gün gadyr gijäň hormatyna iki dagygaň içinde hyzmatyňyza açyklap aýdyp bereýin. O-da näme mesele? Meseleýi taadduduz zewjat. Bir adam iki zenana, üç zenana we dört zenana almagy barada. Gowja etseň hawasyňyzy jem ediň. Hudaý Taala Kurany Kerimde Sure-i Nisa'da aýdýar, Fe in hiftum alla ta'dilu fewahideten. Allah näme diýýär? Eger gorksaňyz, adalat edip bilmerin diýip, men Hudaý ejaza bermeýän iki zenanany almagy, bir zenany almaly diýýär. Ýagny näme bir adam, bir erkek meger gorkarmy adalat raýat etmeden bir mert jowan oglanyň soragy indi şi. Ine jogabyny aýtyp bereýin. Ýagny äwwelki iki zenany aljak adamyň äwwelki şerti äsaby salem, äsabyna musallat adam bolmaly. Her musulman öz äsabyna musallat däl bolsa, ýene men iki zenany aljak diýse, şol adam zalym, şol adam günäkär, hem dünýesini we hem kyýamatyny ýakýardyr. Dört-bäş şert aýdaýyn, gowjetden gulak asyň. Bu fakat äwwelin şerti. Ýo, men-de erkek adam, Hudaý maňa ejaza beripdir. Hudaý ejaza berenak. Hudaý ejaza beren adamsy äwwelkisi äsabyna musallat adam bolmaly. Äsabyna musallat dä adam bolsa, ýagny näme? Bir bagyşlaň sada açyk aýdaýyn türkmen-dä. Ýagny bir zenanasy bilen mydam galmagallaşyp duran adam bolsa, şol adam hiç wagt iki zenana saklap bilmeýär we şol adam iki zenany alsa, zalym we günäkärdir. Oňam bir näme etýär, öňküje günden-de galýar, ondan-da, ondan-da, özünden-de oglan-uşagyny agladyp bir ýaňa gaçyp gidesi gelýär. Bir boldy. Ikilenji şerti, müdiriýeti gaýym adam bolmaly. Hala bir adam äsabyna musallatmyşdyk, müdiriýet diýýäniň özi bir elm, özi bir mäkäm bir kanun. Meselem bir erk adam bir medresäň içinde şaýat muallim bolup başarsyn, şaýat müdiriýeti başarmasyn. Şähriň içinde, keşweriň içinde, jahany zatda müdiriýet bir gürrüňdir, erk adamlyk başga gürrüňdir. Äsabyna musallat dämi? Ikilenji şerti näme? Müdiriýeti bar adam bolmaly. Iki zenana, üç zenana, dört saklamana müdiriýeti bar bolmasa, men fakat doganbaneýinki men bir erk adam Hudaý maňa ejaza beripdir diýse, şol adam zalym we günäkärdir. Ýalandan äwwelki zenanasynyň-da ömrüni ýakyp, ikilenjiň-de ömrüni ýakyp, özüniň-de ömrüni ýakyp oglan-uşagyny agladany galar. Iki şert boldy. Üçülenji şerti elmi bar bolmaly. Elm, alem bolmaly. Ýagny näme alem bolmaly? Ýagny Muhammed Resulullah aleýhissalam dokuz zenanasy barmyş. Şo pygambarymyz haýsy ýol bilen saklaýanmyşdyk, şony bilýän adam bolmaly. Gaýta aýdaýyn, üçülenji şerti näme boldy? Alem bolmaly. Muhammet Resulullah aleýhissalatu wessalam zenanasyny näjire saklaýanmyşdyk, şony bilmese, özüm bilerin men diýip alsa, şol adam zalym we günäkärdir. Üç boldy. Dördülenji şerti belli, göwresi salem bolmaly, maly bar bolmaly, ejaza bermeli. Bäşilenji we ahyrky şerti. Äsabyna musallat, müdiriýetine ökde, elmi-de bar, maly bar, jany-da sag, hakylynda-da kamyl adam bolmaly, zereň adam bolmaly. Şi şeraet bolmany, Hudaý maňa ejaza berdi diýip aýtsala, galat aýtýar we ýalan aýtýar-da. Diýendir. Men din tarapdan, islam tarapdan dinimize zerbe urmazlar ýanyk, Kurana dil degirmezler ýanyk açyk türkmen doganlarymyza ýädigäri edip aýtyp berýän. Emma bir adam müdiriýet kamyl bolsa, Äsabyna musallat bolsa, elmi bar bolsa, maly bar bolsa, jany sag bolsa, hakyly-da kämil bolsa, Hudaý şoňa ejaza berýär dört dänäni. Ondan bäri ol adam hem zalym, öz ömrüni ýakýar, äwwelki zenanasynyň ömrüni ýakýar, soňrasynda ýalandan öýüne getirýär, oglan-uşagyny agladyp, dünýede-de, ahyretde-de gaty günäkär bolar.